Türkmenistan'ın paytahtında fevral ayının başlarından bäri koronavirus garşy vaksina tanjymlarynyň edilip başlanmagyna garamazdan ýurdun beýleki kunjoklarynda şol sanda esas karantin tebitleriniň ýerleşen Lewap welaýatynda bu kampaniýa heniz girişilmedi. Bu ağırlıkta duşenbe günü Türkmenistan'a Rusyanyň Sputnik V vaksinasynyň Novotok tapgyrynyň gelmegine garaşylýandygy, munyň bilen baglylykda Lewapyň maskala lukmanlaryna dins ruhsatyna çykmagyň gadagan edilendigi hem bellenilýär. Şol bir wagtda da ýurt okuwjaýlaryna girmekçi bolýan ýaşlar vaksina tanjymlaryny wagtynda urdurup bilmeseler, bu ýyl okuw mümkinçiliklerinden mahrum galyp biljekdiklerini alada bildirýärler. Lewap welaýatynda COVID-19 tanjym edilmeli birinji töwekkilçilik toparyny degişler ayetlerin soltanda lukmanlaryň we mugallimlaryň sanawynyň mundan bir näçe hepde odol düzülendigine garamazdan sebitde bu işleri heniz girişilmedi. Ýogsa Aşgabatda vaksinasiýa tanjymlary şu aýyň başyndan bäri alınıp barylýar. Lewapda vaksina ederýaly tanjym ýok. Odol getirilen Rus vaksinasynyň ählisi Aşgabatda uğradyldy diýip Türkmenabatly lukmanlaryň biri Adatlyň habarçysyna 14 fevralda gurrun berdi. Ýatlatsak 30 ýanwarda Moskwadan Sputnik V Rus vaksinasynyň 350 kilogram tapgyrynyň Türkmenabada getirilip, soňu bilende distine paýtagta iwerilendigine habar beripdik. Şol pursat Azatlyň Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmesi 10 fevralda Novotoky has uly tapgyr vaksina tanjymlarynyň getirilmeginiň gözüňünde tutulýandygyny hem aýdypdy. Bellete koronavirus pandemiýasy başlaly bäri ýurdun gündogurundaky howa menzili Türkmenistanyň Yeketak halkary howa portuny öwrüldi. Howa gatnamy çäklendirilenden soň ähli ýük we ýolagçy gatnawlary Türkmenabat şäheriniň üstünden geçýär. Geçen hepdeniň ortalaryndan bäri Türkmenabadyň aeroportunda gözükçilik güýçlendirilip, Russiýadan Novotok tapgyr vaksinanyň getirilmegine garaşylsa-da, ol öňkü plana laýyklykda 10 fevralda gelmedi. Vaksinaly uçaryň indi 15 fevralda geljekdigi aýdyldy diýip aeroportdaky çeşmämiz atlandyrylmasyzlyk şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bu barada Türkmenabadyň aeroport resmiýetlerinden ýa-da ýurdun saglyk saklaýyş we derman senaty ministrliginden resmi maglumat almak başartmady. Bu ağırlykda Lewapda saglyk resmiýetleri anyk möhlet kesitlenmezden goloýda vaksinasiýanyň başlanjakdygyny aýdyp, munyň bilen baglylykda tanjymlary urjak saglyk öýleriniň maskala lukmanlarynyň dins ruhsatyna göýürilmejekdiklerini hem ma'lum etdiler. Hastahananyň başlygy vaksinasiýa başlananda maskala lukmanlarynyň ählisiniň güýçlendirilen iş tertibinden geçiriljekdigini aýtdy. Munyň anyk haçan başlanjakdygy aýdylmady. Emma eýýänden hiç bir lukmanyň hatda öz hasabyna hem dins ruhsatyna göýürilmejekdigi duýduruldy diýip Türkmenabadyň saglyk öýleriniň biriniň işgäri habarçymyza aýtdy. Şol bir wagtda vaksina tanjymlarynyň haçan uruljakdygy baradaky nämälimlik şu ýylky uçurumlaryň daşary ýurt döwletlerine okuwa gitmek mümkinçiliklerine hem täsir ýetirýändigi bellenilýär. Şu ýyl mektebi tamamlamaly okuwçylaryň köpüsi serhetler açylsa daşary ýurtlara okuwa gitmegi meýilleşdirýärdiler. Emma munyň üçin olarda vaksina tanjymy urulup, bedenlerinde hem degişli immunitetiň dörendigi baradaky kipilnamy bolmaly. Emma tanjymlaryň haçan ýetjekdigi belli däl. Üstesine de degişli kipilnamany almak üçin tanjymdan 2 aý soňra ýüriti barlygdan geçmeli. Bu sebäpli köpler şu ýyl okuw mümkinçiliklerinden mahrum galyp biljekdiklerini alada bildirýärler diýip, gyýyzyny Türkiýe okuwa iýermegi gözüňünde tutýan eneleriň biri habarçymyza aýtdy. Koronavirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän we COVID-19 alamatlary bilen keselleýänleriň we ölýänleriň köpelmegini görmezligi salýan Türkmen hökümeti girden berk çäklendirmelerini we maskalary takynmak talaplaryny saklap gelýär. Häkimetler durmuş geçirýän çärelerini ýokunç keselleriň öňüni almagyň bir bölegi hökmünde häsiýetlendirýärler. Türkmenistanyň ýol başçylary ýurtda koronavirusyň bardygyny ikrar etmeýärler. Türkmenistanyň ilaty bir näçe ýyl bäri derman, azyk we nagt pul ýetmezçilik şertlerinde ýaşaýar. Pandemiýanyň dowamında girdilen çäklendirmeler ilatyň girdijileriniň azalmagyna we medisina hyzmatlarynyň elýetirliliginiň çäklenmegine sebäp boldy. Dermanhanalardan awtdyr hasap goşuk terminallarynyň oturdulmanlygy sebäpli şu günler Mara welaýatynyň durly künjeklerini ýaşaýjylar derman satyn almakda uly kösünçlikleri başlyna geçirýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 15 fevralda habar berdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä tölew terminallary diňe bir dermanhanalarda däl eýsem köp sany dukanlarda da oturdulmandyr. Habarçynyň maglumatlaryna görä esasan oba ýaşaýjylary
maliye problemalary bilen bagly köp kynçylyk çekýär. Şäher ýaşaýjylary talawan arkaly aýlyklaryny agtlaşdyryp bilýän bolsalar-da, o ýerleriniň ýaşaýjylary öňki aýlardaky ýaly bank kartlarynyň puluny agtlaşdyrmakda uly kösençlikleri başdan geçirýärler diýip bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy bilen gurrundaş bolan ençeme ýaşaýjylar dukanlarda we dermanhanalarda tölew terminallarynyň işlemeýändigini aýdýarlar. Dermanhanalary barýan adamlaryň sany sajagy ýok, emma köp adam derman satyn alyp bilmän ýygyna gaýdýar diýip beýle bir ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä, welaýatyň durly künjeklerine ýerleşýän hususy dermanhanalarda tölew terminallary oturdulmandyr. Ýurdun sowda nokatlaryna tölew terminallarynyň oturdulmagy boýunça bar bolan meseleler goloýdy hökümet derejesinde boyun alındy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 10 fevralda ykdysadyýet we maliýe ulgamlary boýunça geçiren iş maslahatyna bu problema üns çekdi. Prezidentiň belliklerine görä käbir banklaryň awtdal hasaplaşyklary ornaşdyrmak bilen bagly hayal ýagyrlygy ýol berýär. Şeýle-de döwlet başlygyny maliýe resmiýetlerine ýurtdan awtdal hasaplaşyklaryň möçberiniň 40 götürümden ýokary bolmagynyň gazanylmagyny talap etdi. Hususy dermanhanalara baranyňda kassada terminal ýok, terminaldyň barlygçylaryň gelirini gawatlap oturdylýar diýip bir marly ýaşaýjy gurrun berdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy 8 fevralda ýakyn günlerde Mara welaýatynyň edara kärhanalaryna Aşgabatdan barjak barlygçylara garaşlýan ony habar berdi. Ýöne Azatlyga ma'lum bolan soňky maglumatlary görä ýerli ýaşaýjylar barlyglara kän bil baglamaýar. Olar barlygçylar barlyg geçirmän dermanhana ýerlerine salgy salýarlar we şol sebäpden köp hilegärlige göz ýumulýar diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä dermanhanalarda wagty geçen dermanlara da duş gelse bolýar. Dermanhanadan derman satyn alanyny onuň yaramlylyk möhletine seretmän derman satyn alýan adam köp. Bir derman alanyňdan soňra ol derman ýygyna kabul edilmeýär. Näsaglar sagalsa razy diýip olaryň howsarlary bir topar berge batyp derman almaly bolýarlar diýip ýene bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Beýleki tarapdan habarçynyň tasdiklamagyna görä çykalgysyzlyk sebäpli gizlin derman satýan hojalyklardan derman satyn almagy isleg bildirýän adamlar hem bar. Gizlin derman sewdasynyň aýratynlygy ýerli ýaşaýjylary görä olardan karzyna derman soramagy mümkin var. Ýöne dermanlar has gymmat bahadan satynýar. Näsaglan adamlar alaşsyz has gymmat nurkdan bolsa-da derman almaga mejbur bolýarlar diýip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Hojalyklarda gizlin derman satýan adamlardan ýazga derman sorap barýan adamlar gaty känlip ol sözüne goşdy. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginden komentar alyp bilmedi. Munun olar ýanwaryň ortalaryna Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatynyň habarçysy bu regionda ýetýärnamasy derman söwdegärleriniň rowaşlanýanlygyny, tapylgysyz dermanlaryň bahalarynyň ýokarlanýanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň jurnalistleri Bruce Panyer bilen Abu Bakar Siddiqyň Taliban Türkmenistany sapar edenine nämeler boldy diýen atlan çap edilen makalasynyň mazmunyny eşitdirýär. Musulman ekstremist toparynyň wekiliýeti 6 fevralda Türkmenistana gelip gidenden soň ne Taliban ne de Türkmen resmiýetleri iki tarapyň arasynda geçirilen gepleşikler barada jikmejik maglumat berdi. Türkmen paýtagty Aşgabatda geçirilen duşuklar barada ören az maglumat berildi we ine bilinýän zatlar şulardan bar. Aşgabatda sapar eden topara Molla Abdulgany baradar ýolbaşçylyk etdi we şol gün Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň adaty bolmadyk çarasynlykda çap eden beýanatyna görä Taliban Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan TV gaz geçirjesiniň gurulşy, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik liniýasy we Awganistany demir ýol arkaly Türkmenistana birikdirmek baradaky taslamalar barada gurulşmaga geldi. Şeýle-de baradar Talibanyň 26 ýanwarda Irany we 2020-nji ýylyň 16 dekabrynda Pakistana guralan saparyny ýolbaşçylyk etdi. Bu saparlar geçen ýyl Kataryň paýtagty Dohada başlanan Owgan parahatçylyk gepleşiklerini ara alyp maslahatlaşmak üçin guruldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň çap eden beýanaty Taliban delegasiýasynyň agzasy Muhammed Suhail Şahynyň gysgaça beýanatyny hem ölçün alýar. Ol top we Türkmenistanyň Awganistana demir ýol çekilmegi ýaly taslamalaryň gurulşynyň basymrak başlanmagy şübhesiz Awganistanyň parahatçylyk we ykdysady ösüşi kazanmaklygy goşar diýdi.
Sahin Talibanyň Owgan halkyna peýdaly boljak. Ýagny bu ýurtda durmuşa geçirilýän taslamalaryň gorulmagyny üstün etjekdigini hem sözüne goşdy. Ol topuk taslamasynyň we ýurdumyzdaky beýleki infrastruktura taslamalarynyň durmuşa geçirilmegine we howpsuzlygyny dol gollaw berýänligimizi ma'lum edýärdi. Eýsem Talibanyň bu berýän wadasynyň nähili ähmiýeti bar. Taliban bu hili beýanatlary ozalam edipdi. Şol sanny Medwat wekili Zabullah Mujahid 2016-njy ýylyň noýabr aýyna eden beýanatyny Taliban diňe bir halkyň bähwidine bolup milletiň ösüşine we gülläp esmegine sebäp boljak ähli milli taslamalary gollamak bilen çäklenmän eýsem olary gorumagy hem ıgrarly diýipdi. Ýöne Taliban şol ýylyň ýanwar we fevral aýlaryna Owganstanyň demir gazygyny, Täjikistanyň we Özbegistanyň elektrik toguny getirýän fiýimler kesdi. Büýük kynçylyk Owganstanyň demir gazygynyň sebitleriniň elektriksiz galmagyna we kabulyň elektrik üçünçiliginiň düýüklü petelmegine alyp geldi. Talibanyň 2016-njy ýylda beren wadasyndan soň prezidentiň Medwat wekiliniň ornbasary Şah Huseýn Murtazawy Taliban toparynyň bu wadany bermedinden bir näçe aý öň 302 mektebi, 41 sagly goýuny, 50 mescidiň minarasyny, 5305 ýaşaýyş jaýyny, 1818 dukany, hökümet binasyny, 6 köprüýni ýumranlygyny, 11 vilayatda 290 geçelgäni we 120 kilometr ýoly ýykanlygyny we zaýlanlygyny aýtdy. Owganstanyň içeri işler ministrliginiň Medwat wekili Tarik Aryan 2020-nji ýylyň maý aýyny Talibanyň soňky 6 aýyň dowamyny 14 vilayatda 110 jemgyýetçilik taslamasyny weýran edenligini, şol sanny baglany markazy etrawyny Täjikistanyň elektrik getirmek üçin dikilen 3 sütüni we Özbegistanyň Baglan vilayatynyň Pulahymry etrawynyň Dande, Şahubetdin we Hıvaza Alwan etraplaryna elektrik toguny getirmek üçin dikilen 2 sütüni ýok edenligini aýtdy. Ruspan ýerilen Abu Bakr Siddiq Owganstana ýatyrylýan sermaýalaryň hem howpsuz däldigini belleýär. Topuk barada aýdylanyny Türkmenistan bu gaz geçirjisini gurmagy 25 ýyldan gowrak bäri arzu edýär. Emma Owganstanyň howpsuzlyk problemleri häzir bu neçenli bu taslamanyň durmuşa geçirilmegine ýol bermeýär. Jurnalist Ahmed Reşit Taliban hakkında ýazylan we iň köp satylan kitabyň awtory we Owganstan boýunça öňde barjy hünärmenleriň biri hasaplanýar. Ol Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Kandahara web sahypasy bilen söhbetdeşlikde 1990-njy ýyllarda haçan Aşgabat topuk gaz geçirjisini gurmak tagallasyny edip başlanyny bu iş Talibanyň futbol stadionlaryny aýallary jedalandyryp başlamagy netijesinde ýol almady diýdi. Egerde inni Taliban hökümeti gözegçilik etse we olar Kabul rejimi bilen egilişige gelip öz iş usulyny üýtgetmese Owganstanyny bu golaýlarda daşary ýurtmaýa goýumlarynyň bolmagy tassan mümkin nädip Raşid sözüniň üstüne ýetirdi. Ol ýerde mesele diňe daşary ýurtmaýa goýumlaryna hem däl. Eýsem guruluşy işleriniň anyk kime tapşyryljakdygy hem sonra bolup durýar. Egerde geçirji guruljak bolsa, guruluşyk meýdançalaryna zerur enzamlar bilen birlikde gaz geçirjini gurmak tejribesi bolan daşary ýurtly işçileriň hem getirilmegi zerur hasaplanýar. Ýöne işçileriniň açyk arasynda galyp biljekdigini ýa-da adam galkan hökmüne ulanylmak ähtimallygyny bilip durka haýsy kompaniýa öz adamlaryny we teknik enzamlaryny söwüşleriň tutaşýan ýerine ýa-da Talibanyň gözegçilik astyndaky sebitlere iý berip biler. Türkmenistanyň topuk geçirjisiniň gurulmagyna bolan mätäçligi hiç wagt edil häzirki syýaly uly bolmany diýip jurnalistler synlaryny dowam etdirýär. Bu ýurt hususan öz esasy eksperti bolan tebii gazyny bazar tap bilmezligi sebäpli köpelen we çuňlaşan ykdysady kynçylyklara sebäp boldy. Her kuwatda Türkmen gazynyň ýeketäk köpi berilýän ýeri Hytaý bolup, Pekin geçen ýyl 2 ýurdu birleşdirýän 3 gaz geçirji arkaly import edilýän Türkmen gazynyň mukdaryny epesli azaltmaly boldy. Günwatar Owganstanyň üstü bilen soňra günortadan Kandaharaň üstü bilen Pakistany we Hindistanyň Fazil Kaçenli 1800 kilometrden gowrak aralyga çekilmeli topuk taslamasy 33 milliard kub metr Türkmen gazyny aktarmagy nazarda tutýar. Owganstan bu gazyň 5 milliard kub metrini alar. Pakistan we Hindistan ikisi bilelikde 14 milliard kub metr gaz alar. Owganstan we Pakistan tranzit töleglerinden hem peýda bolar.
Türkmenistan gazdan gelecek gizdecilere gaty mätäsge geçen güýde Aşgabat agyr soňy bu gaz üçin Pakistana we Hindistana kesen narhyny ardanlatmagy razy bolandan soň topuk taslamasynyň ilerlemegine täzeden iteri berip başlady. Hindistan bilen Pakistan Türkmenistanyň eksport etjek tebii gazynyň bahasyny ardanlatmagyny talap edipdi. Pakistan bu dawa çözülýänçe topuk taslamasynyň öz topragyna gurulşyny başlamajakdygyny aýtdy. Türkmenistan bahany ardanlatmak barada alalasa da anyk ardanlatyş barada gepleşikler dowam edýär we 2020-nji ýylyň sentýabr aýynda Pakistan ara alynıp maslahatlaşylýan meseleler gutaryndan soň eglenmän topuk geçirsiniň Pakistana gurulşyny badalga bermek isleýär diýdi. Gazyň narhy bilen bagly meseleleriň biri Islamabadyň talabyna görä Türkmen gazy Pakistanyň suwuklandyrylan tebii gazy berýän bahasyndan epesli ardan bolmaly. Ýöne ähli tarap howpsuzlyk kepilliklerine ananýan bolsa-da bir ýerden tek topugyň gurulşynyň amala aşmagyna ýol bermeýän bir näçe päsgelçilik bar. Eýsem Aşgabatda näme ara alynıp maslahatlaşyldy. Taliban delegasiýasynyň Aşgabat şäherine eden saparynyň gyzykly elementlerinden biri olaryň paýtagtda kabul edilmegi boldy. Türkmenistan daşary ýurtlary içerik girmäge gaty az mümkinçilik görýän izolirlenen ýurt bolup Türkmen häkimetleri geçen ýyl koronavirus pandemiýasy başlaly bäri ýurdy hususan Aşgabaty möhürleme üçin elinden geleni etdi. Netijede daşary ýurt uçuşlary bir ýyla golay wagtary Günnowurdaky Türkmenabad şäheriniň üstü bilen amala asyrylýar. Şondan bäri daşary ýurt wekiliýetiniň Aşgabat şäherine gön eden ýeketäk sapary prezidentiň saglygyny barlamak üçin iki gedek Türkmenistana gelen nemis lukmanlaryny hasap almasak, bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň 2020-nji ýylyň iýulyny Türkmen häkimetleriniň ýurt koronavirusdan doly azat diýen geň beýanatlaryny tasdiklamagyna umyt baglanan sapary boldy. Şeýlelikde Türkmen resmiýleri Taliban bilen nämeýän ara alyp maslahatlaşmak isleýän bolsalar-da ol söwüşçü toparyň wekillerini Aşgabat şäherine getirmek derejesinde möhüm boldy diýip synçylar pikir edýär. Elbetde topuk Türkmenistan üçin ören möhüm bolup durýar. Ýöne bellenip geçilişi ýaly Owganstanyň üstü bilen geçirdi gurmakdaky päsgelçilikler henidem saklanyp galýar we häzirki emele gelen ýagdaý bu gurulşy tasdan doly mümkinlerliýen ýagdaýa salýar. Eýsem gazyň ýerine elektrik iýermek barada gurrun edilen bolmagy mümkinmi? Türkmenistan Owganstanyň parahatçylyk gepleşiklerini özüne geçirmek üçin 2018-nji ýylyň aprel aýyndan bäri ağzyndan 3 gedek teklip bilen ýönendi. Ýöne 6 fevralda bolan duşlukdan verilen habarlarda bu teklip barada hiç zat aýdylmady. Egerde Taliban wekiliýeti ýakynyna Pakistany we Eýrana sapar edenine Owgan parahatçylyk gepleşikleriniň bu ýurtlardaky duşluklaryň gün tertibiniň başynda bolanlygyny nazarda tutsak, Aşgabatdaky ýagdaý ören täsin görnýär. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň beýanatynda Owganstanyň parahatçylygy we durnuklugy ýola goýmagyň we goramagyň ähmiýeti barada aýdylan umumy jümleden başga parahatçylyk gepleşikleri barada hiç zat agdalmady. Şol wagtda Taliban delegasiýasy bilen Türkmen hökümetiniň arasynda ara alynıp maslahatlaşylan esasy meseleleriň biri görnüşinden gaz we elektrik togy bolanameýär. Türkmenistan teklip edilýän 500 kilowattlyk top elektrik geçirji liniýa gurulandan soň Owganstanyň üstü bilen Pakistana elektrik togyny eksport etmekçi bolýar. Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow we Owganstanyň prezidenti Ashraf Ghani 14-nji ýanwarda topuň 1-nji bölüminiň Kerki Antkoy Puloyokomry elektrik geçirji taslamasynyň açylyş tawarasyna video baglanyşy arkaly tomaş etdi. Şol wagtda Türkmenistan Owganstanyň demirgazygyny käbiri Talibanyň gödäwçiligine bolan sebitlere bir ýandan bäri elektrik energiýasyny eksport edýär. Meçhörleri az bolsa-da Taliban bu sebitleriň ýaşaýjylaryna elektrik tog üçin salgy salýar. Emma muňa garamazdan olaryň elektrik üçin alýan pulunyň näçe böleginiň nagd pul kötençligini çekýän Türkmenistana tölenýänligi ýa-da asla tölenmeýänligi häzirlikçe bize bellidir. Owganstanyň hökümeti adatça eksport edilýän elektrik üçin Türkmenistana tölemäge borçly we jogapkar. Emma ýurdun demirgazygyna Taliban gödäwçiligine galýan sebitlerde ulanylýan elektrik eksport üçin kabulyň Aşgabaty näçerek pul töleýänligi bellidir. Ýöne
Talibanyň Owganistanyň demir gazygyny alyp barýan işlerini hassa güýçlendirmek üçin türkmen elektrik energiýasyny ulanýanlygy äşkär diýip synçylar belliýär. Türkmenistan 2018-nji ýylyň iýul aýynyň aýagyna Batkyz welaýatynyň paýtagty Kalaýnaw şäherine barýan 110 kilowatlyk elektrik geçirjini, Owganistany togy berýän 3-nji elektrik liniýasyny işe girdi. Taliban 2019-njy ýylyň aprelinde Batkyzdaky sütünleri partlatmak we bejerji ustalaryň awatlaýyş işleri üçin bir ýere gelmeginiň öňüni almak bilen bu sebäpde gelýän togy kesdi. Taliban 21 ow üçin Talibanyň gödäwçilik astynda galýan owalar üçin elektrik togyny isleýär we olaryň talaby berza edildi. Emma bu işi bir günne etmek mümkin näli Batkyz welaýatynyň şol wagtky häkimi Abdulgafur Malkay aýtdy. 6-njy fevralda geçirilen Türkmen Taliban duşduğundan soň Batkyz welaýatynyň häzirki häkimi Hesamatdin Şams Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Talibanyň infrastrukturany bozmalyk barada beren wadasyny gollaýanlygyny we indi bu wadany iş ýüzünde durmuşa geçirmeligini aýtdy. Emma Şams öz welaýatyny gowgolaňçylaryň özüni alyp barşynyň üýtgemänligini we ekstremistleriň Türkmenistanyň elektrik energiýasyny getirýän elektrik liniýalaryny nişana almagyny dowam etdirýänligini hem sözüne goşdy. Şeýle-de Şams Talibanyň Batkyz welaýatyna hereket edýän ýeketek söwüşçi topar dälligini belleýär. Balamburgap etragy ýaragyl oppozisiýanyň esasy merkezi diýip Şams aýtdy. Owgan söwüşçülerinden başga da bir Özbekistanyň islam hereketi bilen baglanyşykly özbek söwüşçüleriniň hem mesken bolup durýar. Ol ýerde Pakistanlylar hem bar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Mundan başga türkmen häkimetleriniň geçirilen duşuk barada tasdan hiç bir maglumat bermek islemeligi täsin bolup görnýär. Azatlyk radiosynyň türkmen ullugy döwlet habar serişdeleriniň Owgan delegasiýasynyň sapara gelenligini aýdyp, olar bilen duşan türkmen resmiýetleriniň atlaryny aýtmakda ören teresap bolanyny habar berdi. Ýöne iň bolmanyny bir suratda Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Miredowy onuň gepleşik ustalynyň başynda oturanlygyny görse bolýar. Owgan hökümeti bu sapar barada ýöri töleýin düşündiriş bermedi. Ýöne Azatlyk radiosyna Azatlyk radiosynyň Owgan ullugyny Owganistanyň ähli toporlaryň Owgan halkynyň mundan öýlek ejir çekmeligi üçin ýurdun infrastrukturasyny goramalygyny aýtdy. Şol wagtyň özünde de Taliban derlew atışygy besetmäge razy bolmaga çagyrdy. Şu sebäpden Talibanyň Aşgabatda sapar etmekden ýydarlayan bähwidi näme bolsa da olaryň käbir ýa-da köpüsi diňe söwüşçi topar bilen Türkmen hökümetiniň arasyndaky bir zat ýaly bolup görnýär. Türkmenistan BMG tarapyndan bir tarap ýurt hökmüne ikrar edildi we bu Aşgabatyň Owganistan bilen iş salşmagyny has peýdaly boldy. Türkmenistan uruş sebäpli weýran bolan ýurtda uzak wagtlap dowam edýän konfliktde hiç kimiň tarapyny tutmalyga synanýar. Huç sebäpden hem Owgan konfliktine gatnaşanlaryň hiç biri durnuklyk kazanmak meselesinde Türkmenistany ygtybarly ýaran hasaplap biljegi meňzemeýär diýip Bruce Panner bilen Abu Bekir Sıddyk Taliban Türkmenistana sapar edenine nämeler boldy diýen syny jemleýär.